İsa sözünü dowam etdi. Bir adamın iki oğlu bar eken. Kiçi oğlu kakasyna, "Kaka, mal mülkten menin paýyma düşenini ber" diýär. Kakasy hem baýlygyny oğullarynyň arasyna bölüp berýär. Birnäçe günden soň kiçi oğlu bar ýogyny toplap bir uzak ýurda gidýär. Ol ýerde şady horramlykda ýaşap, mal mülküni ýele sowurýar. Bar zadyny sowandan soň ýanky ýurda gaty açlyk düşüp, ol horluk çekmäge başlaýar. Şeýlelikde ol gidip şol ýurduň bir ýaşaýjysyna günlükçi durýar. Ol hem onu öz örelerine doňuz bakmaga iýberýär. Oglanyň doňuzlaryň iýen kösükleri bilen garnyny doýrasy gelýärdi. Emma oňa hiç kim hiç saat bermeýärdi. Ol ahir soňy aklyna aýlanyp özüne şeýle diýär: "Kakamyň ençeme günlükçileri bar. Olaryň hemmesiniň hem doýýança iýmäge çörekleri bar. Men bolsa bu ýerde açlykdan öljek bolup ýörün." Gowsy kakamyň ýanyna baryp oňa: "Kaka, men göktäke-de, saňa da garşy günä etdim. Men inni seniň ogluň diýilmäge-de münasip däl. Meni öz günlükçileriňden biri ýaly kabul et diýeýin." Yigit kakasynyň ýanyna urýar. Ogly entek uzakta kakasy onu görýär. Oňa ýüregi awaýar. Ilgap baryp oglunyň boýnundan gujaklap onu ogşaýar. Oglu oňa: